Ýoleten etrawynyň agzberlik daýhan birleşiginiň täzýap owusynda ýaşaýan Guwanç Allaberdiýew atly şahs 2 ýetginjek ýaşdaky Akmuhammed Meredow we Gudrat Joraýewy özüne degişli bolmadyk Toyota mark atly awtolog bilen içkili halda kakdyrmaga seýnanşandygyny pidalaryň özleri gürrüň berýär. Ilgap gaýdamyzda şu izimizden biziň maşynly kolap öldürjek boldy, üstümizden sürjek boldy. Biz kaçtık Gudrat diýenim bilen. Pidalaryň gürrüň bermegi boýunça Allaberdiýew atly şahs dukana baran 2 ýetginjege sebäpsiz ýere sataşýar. Soňra izlerinden awtolog bilen kovalap kakdyrmakçy bolýar. Ýaşlaryň batyna ulogyň olary kakmagyna sянагly aralyk galandy özlerini gyra oklap ýetişipdirler we şonuň hasabyna şu wagt aramyzda bolmaga dowam edýärler. Şu ýerden ýegenim Gudraty şu ýerde Guwanç kolap ýüzüne urdy. Soň men ony köşeşdirmek üçin ýüzüne agladym. Şu ýoluň soňuna çenli şu simagagyň aňyrky simagagyň ýanyna çenli kolap ýüzünden bardym. Ne edil şu ýerde men onuň ýüzünden ýetip näme bolýan soramda we köşeşdirjek bolamda men ýüzüme urup kellesi bilen burnum döwdi. Bu sebäp näme üçin bilemok ýöne öz duran ýerinden birden urup başlady. Ne biz şu ýerden öýmize tarap ılgap gaýdamyzda şu izimizden biziň maşynly kolap öldürjek boldy, üstümizden sürjek boldy. Biz kaçtyk Gudrat diýenim bilen. Wakadan soň pidalar hayal etmän suwda arz etdiler. Şikayetlary hem şu şekildedi. Guwanç Allaberdiýew sebäpsiz ýere üstümüze topulup bizi yaralady. Soňra bolsa izimizden awtology bilen janymyza kast etmekçi boldy. Suwtdan öňürti şikayatyňyzy izine çekin. Biz size pul bereli. Diýip para hödürlän Allaberdiýew pida tarapy jezany çekmelisin diýip jogap berýär. Ýöne welin pida tarapyň aýtmagyna görä, jinayet işlän parany bu gezek suwda hödür eden bolmaly we suwt hem edilen hödüri kabul eden bolmaly. Suwdun para alandygyny aýyň 4-nde geçen suwt oturuluşyndan netije çykarmak mümkin. Suwt zalynda oturan hiç bir wezipeliniň ady ýazylgy bolmaýşyaly. Suwt döwründe hem hiç biri öz atlaryny aýtmandyr. Suwt bolsa göz boýamadan ibaret bolup, jinayet edeni yalandan soraga çekilendigi aýaýdyn görünüp dur diýip pida tarapy gürrüň berdi. Suwdun jinayet edene soran käbir soraglary düýbinden gereksizdi. Soraglardan biri hem näçe çagaň bar? 3. 3 çagaň bar bolsa daşarda näme edýäň? Çagaly adam öýünde oturmaly diýilen görnüşde suwt geçdi diýip gürrüň berdiler. Hakykatda bolsa Guwanç Allaberdiýew bilkaslaýyn insan öldürmäge synanşmakdan jinayete çekilmelidi. Emma 5 günlük tutsuk edildi diýilip karar berilipdir. Ýene bir goşulmaly zat, suwt bolmazdan bir näçe gün öň Guwanç Allaberdiýew we agasy Alyoş bilen bilelipde ýene-de içkili halda öz köçesinde ýaşaýan Maksat doktor atly şahsy urupdurlar. Bu zatlara garamazdan suwtda berilen kararyň arkasynda para aýlanýandygyny görmek hiç ýyly kyn däl.